Assalamu alaikum hurmatly adamlarym. Garaşlar baqy tarap ýurdumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmede aşýar. Gepleşmenin başynda Türkmenistan prezidentiniň gol çekeni resmi nämeler bilen tanış edýäs. Çağırış boýunça harby gullygy geçýän harby gullukçylary Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinden beýleki goşunlarynyň hem harby idaralarynyň harby gullukdan boşatmak hem Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gullugy nowatdaky çağırış hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Türkmenistanyň konstitusiýasyna hem harby borçluk we harby gulluk hakyndaky Türkmenistanyň kanuny laýyklykda karar edýän. Birinji, çağırış boýunça harby gulluk geçýän kanuny belinen möhretleri gulluk eden harby gullukçylary 2020-nji ýylyň oktyabr-dekabr aýlaryna Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinden beýleki goşunlarynyň hem harby idaralarynyň harby gullukdan boşatmaly. Ikinji, çağırış günüçenli 18 ýaşyda bolan harby gullugy çağırşdan boşadylmagy ýa-da harby gullugy çağırş möhrediniň ýa-da süýşürmegine hukugy bolmadyk. Türkmenistanyň erkek raýatlaryny harby gullugy çağırş möhredine ýa-da süýşürmegine hukugyny ýitiren uly ýaşly erkek raýatlary 2020-nji ýylyň oktyabr-dekabr aýlaryna harby gullugy çağırmaly. Üçünji, şu ferman resmi çap edilen günden herekete gerýär. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň berent serkerde başly Gurbanyň Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň berent serkerde başly Gurbanyň Berdimuhammedow buyruk gol çekdi. Resmi näme laýyklykda çağırış boýunça harby gulluk geçýän harby gullukçylary Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinden beýleki goşunlarynyň hem harby idaralarynyň harby gullukdan boşatmak hem Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gullugy nowatdaky çağırış hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 16-njy sentýabryna çykaran 722-nji belgili fermany ýerine ýetirmek üçin Türkmenistanyň gorunmak ministrine, Türkmenistanyň içeri işler ministrine, Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministrine, Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň başlygyna, Türkmenistanyň prezidentiniň howpsuzlyk gullugynyň başlygyna, Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň başlygyna kanuny belenen möhretleri gulluk eden harby gullukçylary harby gullukdan boşatmagy mailnamelere laýyklykda dawarly ýagdaýda geçirmek, söwüşçüň hem jemgyýetçilik ynsanperwerlik taýýarlygynda tapawutlanlary höwetlendirmek tagşyrly. Türkmenistan prezidenti Gurbanyň Berdimuhammedow jenab Sugo Yoshihide Ýaponiýanyň premier ministri wezipetine saýlanmak münasibetli ýürekden gutluglaryny hem iň gowy arzularyny berdi. Siziň ýol başçylygyňyzda Ýaponiýanyň syýasy we durmuş ykdysady ösüşlerde täze sepketleri ýetjekdigine, şeýle-de halkara giňişligine öz adabraýyny hasam berkitjekdigine ananýan niýep milli dermede öz hatyny anykdy. Türkmenistanyň prezidenti biziň döwletlerimiziň arasyndaky iki taraplaryň gatnaşyklaryň häzirki ýokary derejesini belläp, soňky ýyllarda üstünlükli özara bähbetli hyzmatdaşlygyň hil taýdan täze dereje çykanlygyny aýratynykdy. Häzirki wagtda biziň ýurtlarymyz has giň uglar boýunça üstünlükli hyzmatdaşlyk edýärler. Strategiýaty eýbolan türkmen ýapon gatnaşyklarynyň biziň birlikdäki tagalalamyzyň netijesinde halklarymyzyň bähbetine mundan berägen depkinli ösdüriljekdigine hem çuňlaşdyryljakdygyna berk ananýan elep hatdaýdyrýar. Türkmenistanyň prezidenti şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, jenab Sugo Yoshihide tüýsürekden berkjan saglyk, bagtyarlyk hem dostlukly Ýaponiýanyň mundan beräkde öňe gitmeginiň hem gulläp ösmeginiň hatirasyna bu ýokary döwlet wezipetinde üstünlikleri arzuw etdi. Hormatly prezident bilen Ak Patasyndan gögünleri galkynan Daşow vilayatynyň ýere-ýere paýta ýygyny mösümine ýokary ruhy berentlik bilen girişdiler. Olar Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalynyň Ak altyny harmanyň has beýgelmek üçin ýygymyň ilkinji günden başlap ähli şäherleri görýärler.
Onu aňyrsına bärsine göz ýetmeýän ag altynly meýdanlara gözüň şönüde tutuş aýdynlygy bilen görmek bolýar. Bu bolsa muhaddes garaşadymyň 29 ýyllyk, baky taraplygymyň 25 ýyllyk toýunyň uly dawarar bilen belenilýän ýylynda welaýatyň Pagtaşy Bagdaý hanlarynyň Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysaty eden ösürmegiň maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barlayan işlere münasip goşun goşjoklyklaryny güwe geçýär. Pagta ýygymyna girişilmek münasibetli Daşary vilayet häkimligine maslahat geçirildi. Maslahatda pagta ýygymyň mewsumyny ýokary derejede geçirmek we gysga möhletde tamamlamak wezipeler kesitlendi. Şu ýyl vilayatyň agaltyn ustatlary 155 000 hektar ýerde pagtanyň bereketli hasylyny kemale getirdiler. Şondan 275 000 tonna agaltyn öndürmek maksat edinilýär. Daşary şäherindäki Türkmen Hawa Hojalyk Institutyna geçirilen çärede vilayatda pagta ýygymyna girişilmek bilen baglanşykly boldy. Ýokary okul mekdebiniň hem-de Türkmen Hawa Hojalyk Uniwersitetiniň talipleriniň teleköprü arkaly geçiren okuw sapagy ören netijeli boldy. Sany telematik ulgam arkaly dolandyrylýan kombaýnlaryň aýratynlyklary dogrusyna da durluk geçildi. Soňra da waratnaşanlar pagta ýygymyna badalga berilmek üçin ýüri totaýalanan agaltynly meýdanlara geldiler. Olar gödetimi uzalyp gidýän gowaça meýdanlaryny Mehriman Akademiyanyň taýda taglaty bilen pagta ýygymynyň öň ýanyna ýurdumda getirilen Jonzir hasymly pagta ýygyjy kombaýnlary synap Merhara döwletimiň bagtyýarlyk döwrüniň Türkmenistan betaraplygyň mekaniýalyna vilayatyň pagtaçy ýerleýäriniň bol hasyl ýetişdirenlikleriniň şaýady bollar. Soňra ýaşul nesliň wekilleri hormat prezidentimiň taşyrygyna laýyklykda mögsüme rowaşlyk arz etdiler. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi enzilni munzilen mübareka ve ente hayrul munzilin. Ey Allah'ım, yurdumuzun owa hojalygyny ösdürip kämilleşdirmekde, beýik işler durmuşa geçirip, daýhanlarymyzyň ruhy bilen zähmet çekmekler üçin ähli şertler döredip berýän hormatly prezidentimiz Gurbanyňly Berdimuhammedowyň jany sag, başydyk ýurda abad bolup, halkymyzyň bähwi üçin alyp barýan işlere mydama rawat bolsun. Türkmenistan bir taraplygyň mekaniýalynyň bu mübarek sähetli gününde hormatly prezidentimiň beren ak patasyndan ruhlanyp pagta ýygymyna girişýän goýuny 361li Daşary welaýatynyň zähmetseýer daýhanlaryny baba daýhan ýar bolup, Dawud peýgamber howannar bolup, Allah Tagalanyň öýde bereketini berip, daýhanlarymyň ihlas edip ýetişdiren pagta hasylyny riýasat ýygnap, watan öňündäki borçnamalaryny artygy bilen ýerine ýetirip, garaşdyrlygymyň sany 29 ýyllyk bayramyny uly üstünlikler, beýik ýeňişler bilen barmaklygy Allah Tagalanyň öýde miýesler eýlesin. Ey Allah'ım, şu edýän ýagşy doga dileglerimiziň hormatyny, dili senali, ak sakal ýaşullarymyzyň hormatyny, geljegimiz bolan ýaş nesillerimiziň hormatyny, gujur gaýratly türkmen halkymyzy, garaşdyr baky bir tarap Türkmenistan döwletimizi, edid arka dağımyzy, görünür görünmez bela beterlerden, howp hatarlardan özüň gorap, hemişe öz penaňda aman sakla. İlimiz asuda, yurdumuz parahat, ýyllarymyz agally bereketli, saçaklarymyz arsgally döwletli bolsun. Goý dünýä dursun, berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe ähli halkymyza bir başa jemläp belen tepkitler alyp barýan gahrman prezidentimiz dursun. Goý dünýä dursun, Türkmen halkymyzyň dowamaty dursun. Goý dünýä dursun, Türkmen halkymyz dursun. Goý dünýä dursun, jan watanymyz Türkmenistan dursun. Amin ya rabbel alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Armanymyza bereket edermen bagy daýhanlar. Ýygyma girişilmek münasibetli guralan dawranyň dowamyna dany halkymyzyň gadymdan gelýän däp desturlar berja edildi. Aňarsına bärsine göz etmeýän ag altynly meýdanlara gözel görnüş berip, gowluň ötürýän bereketli pagta hasylyny göreninde gowunç buýsanjyň artýar. Pagta ýygymyna ýaşy nesliň wekilleriniň hem köpçüliklen girişmekleri hemmeleriň gowuny götürdi. Daşary şäherindäki Türkmen Hawa Hojalyk Institutynyň talip ýaşlary pagta ýygymyna gatnaşdyryljak çeýnikeleriň owadan hatarlaryny synamak bilen olary mögsümde ulanmagyň düzgünlerle içkin tartylar. Daşary welaýatynyň polisiýa müdürlüginiň ýamyn howpsuzlygy gollugynyň hemde polisiýanyň ýol gözegçiligi bölüminiň işgärleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatym ören netijeli boldy. Soňra Dawara welaýat medeniýet müdürlüginiň pagta ýygymyna girişilmek münasibetli ýüri totaýarlan aýdym sary çykyşlaryny otgaşdy. Bu ýerde bagçylaryň dutaşlar toparlanan çykyşlary Dawaranyň täsirligini has artdyrdy.
Şol çykyşlarda watan mukaddesliginiň, esretli zamanamyzyň, gözel tebigatymyzyň, ýurdumyzda ýaýwanlandyrylan tutumly işleriň hemem agatyn ustadlarynyň wasfy belentden ýetirli. Şu ýerde Mehriban Akadamynyň eserleriniň münasip orun tutýan onu bellemek möhümdir. Agylaryň öňlerine hem de ýürüte belenen ýerlerde ýaýwanlandyrylan gymmatly çiğmal bolan pagtadan edilen önümleriň milli mirasymyzyň iň aýwaçlarynyň biri bolan el işleriniň haly we haly önümleriniň welaýatyň pagty ýerji kärhanalarynyň ýokary kili önümleriniň sergileri köpleriň ünsüni özüne çekdi. Gowun götürji şäherlerden soňra Agaltyn kergeni binalaryň deňlerine geçip pagtar asylagy kärhana tarap ugraldylar. Agaltyn kergeni Sinanyňda şu ýyl welaýatda pagtanyň bereketli hasynyň kemale getirilendигine açykdan aýdyn göz ýetirmek bolýar. Könürgün jetrawyny Mehriban Akadamynyň hut özüniň ak pagta bermegine açylan 40 000 tonnalyk tohumlyk pagtany gaýtadan işlemek mümkinçiligi bolan pagtar asylagy kärhanasyna dawalatnaşanlar Agaltyny kergeni ýokary okunantlyk bilen milli däwe laýyklykda ýüzälik tutup garşy aldylar. Bir ýerde berqarar döwletimizin bagtyalyk döwrüni Mehriban Akadamynyň alyp barýan äger türlü tutumly işlerini Türkmenistan bir tarapdan mekaniyelini hem de hasyl ustadlaryny watp edýän aýdymdyrsalar dawalatnaşanlarda ýakynly duýgular döretdi. Täze hasyldan döredilýän Agaltyn daglaryna sinetmeň özü de diýsen gowun götürji boldy. Aqlat anyňa ýagşy diýilşi ýaly ýaşylar ak pagtany maňlaýyna silip babaday hanlarymyza zähmet ýeňişlerini arzuw etdiler. Dawalatnaşanlar kärhananyň işleri bilen has içkin tanışmaga da mümkinçilik aldylar. Tohumlyk pagtany gaýtadan işlemekde we ýokary kili önüm önermekde kämil deskalaryň we ösendürli enjamlaryň giýje gündüziň dowamyna sağlaşyk iş üpçünediler. Soňra bir ýerde ýüplük, haly we haly önümleriniň, çörek we çörek önümleriniň, durly adyk önümleriniň, daýhançylyk we seneçilik önümleriniň giň görümli sergisi ýaýwanlanyrly. Dawaranyň dowamyna da Şol welaýatynyň polisiýa müdürlüğiniň ýamyn howpsuzlygy gurulunyň hem de polisiýanyň ýol gözegçilik bölüminiň işgärleriniň gatnaşmaklaryna wagt nisigat çäret geçirildi. Harmanyňda bereket, daşagly pagtaçylar. Men Könürgün şäheriniň ýaşaýjysy Türkmenistanyň hormatly İlyas Ulsuy Gurbanbetow toýly. Oba hojalyk işgärleriniň, kärendeçileriň, oba daýhallarynyň gatnaşmagyna ak pagtanyň ýygymyna başlandy. Hormatly prezidentimiziň pagta ýygymyna başlanan möwsümine daşa ýurtlardan alyp beren täze kuwatly tehnikalary baba daýhallarymyzyň uruhlaryny begençini büýüsünçini hassa artdyrdy. Daýhallarymyza oba hojalyk puwdugyna berýän himayet golduglar üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsunlarymyzy aýdýaryn. Gahrman arkadagymyzyň jany sag, ömrü uzak, il yurt başyldy, adamzat ähmiýetli alyp barýan tutumly işleri, rowaşlyklary beslensin. Harmanyňyza bereket, gahrman arkadagymyz. Harmanyňyza bereket, edermen baba daýhallar. Şanly garaşdyrmyň 29 ýyllyk şöhraty toýuna taýýarlyk görülýän ulyň her bir portady adamlara ýokary ruh ýöneltip paýlaýar. Şeýle şatlykly günlerde Daşow şäheriniň ýaşaýjylary ajaýyp toý sowudyny kabul etdiler. Şäheriň Türkmenistan köçesiniň oruny 4 gatly 16 öýli ähli amatyklary gözüňde tutulan täze ýaşaýyş şaýanyň ulunulmaga berilmegine başlanan dawarlar ýokary ruh ýöneltigi beslendi. Muňa da Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2020-2025 ýyllarda durmuş ykdysady dönüşdirmegiň maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilýäniň aýdyn misallar. Türkmenistan bir tarapdan mekaniyel naşanı garaşdyrmyň 29 ýyllyk toýuna taýýarlyk görülýän günlerde Daşow şäherine täze ýaşaýyş şaýanyň ulunulmaga berilmegi bayramçylyk şäherleriniň ruh bilenligini hasam artdyrdy. Atyrly däbi görä bu ýerde bayramçylyk ýagdaýy höküm sürdi. Şu ýerde çykyş eden adamlar täze jaýyň şäher uruluşynyň hemme käderki zaman binagarlygynyň iň öňde barjy talaplaryna laýyk gelýänini, oň ýaşaýyş şertleriniň ähli oňuylyklaryny hem günnelik durmuşda zerur hyzmatlaryň ýokary derejesini özüne jemleýänini bu ýsonç bilen bellediler. Soňra bu ýerde aýratyn tapawtyny zähmet çeken guruluşçylary hormatly prezidentiň adyndan sowgatlar, öýelerini bolsa jaýlan açarlary dawaraly ýagdaýda oşurly. Täze jaýyň ulunulmaga berilme münasibetli bu ýerde medeniýet osmady işgärleri, şirn aýdymlary, joşgyny tanystlary, folklor çykyşlary bilen dawara gatnaşyjylary ruhy lezzet paýladylar. Ýanglyny aýdym taýlarda hem ýerine ýetirilen tanslarda döwletimiň gadanýan ösüşleri, hem gahrman arkadamyň halkymyzy asuwda abadan durmuşda ýaşatmak uğruna alyp barýan döwlet ähmiýetli işleri wasp edildi. Jaýyň näki meýdançada milli toýly basaryny özüne jemleýän portretler dawara öz boşly ögüşgün çaýdy.
Bu ýerde türkmeniň gadymy desurlaryna eýerilip üzärlik tutuldy. Soňra da baragatnaşylar jaýyň öýler bilen tanışdylar. Döwlet adam çyndirdiýän hemişerik ýörgäni öňe süren mehman arkadamydan öz halky barada edýän uly aladylary Daşow şäherine de ören äşkär duýulýar. Şäheriň Türkmenistan köçetiniň urnaky ýaşaýşy toplumyny 4 gatly 16 öýle ähli amatlyklar gözeňde tutulan täze ýaşaýşynyň urunulmagy bilmegem munyň aýdyň mysallary. Mehmanlara toý tagamlary hödüredildi. Täze jaýy Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekaçylar Birleşmesiniň agaty bolan bagtyarlyk ýoly hususy guruluş karhanasynyň guruluşçylary ýokary hil derejesinde bina etdiler. Täze ýaşaýşy otolarynyň giňligi ähli amatlyklaryň gözeňde tutulan bolan tapawtany. Bu bolsa berqarar durusmynyň bagtyarlyk döwrüniň iş tutumlarynyň barhary başlanýanyny aňlady. Häzirki zaman taraplarına laýyk gelýän täzeçil çözgütleri esasyny gurulan jaýyň belegi işlerine döwri wap serişler ulanýar. Otorurda yerleştirilen ýokary hili mebelleri ýurdumyzda önürilen önümlerdir. Dabaragatnaşanlar bagtyarlyk döwrüne hemişelik peşkeş beren, hemem ýurdumyzda ösüşleň täze berendiklerini tarap anamly alyp barýan mehriban arkadamyza tüý sürekden hoşallyk sözlerini aýtdylar. Aşgabat şäheriniň Oğuzhan köçetiniň uruny Dokma Senaty ministrliginiň söwda dükanlarynyň täze toplanmaçyly. Söwda toplumynyň açylyş dabararyna köp sanly mehmanlar şolsanda hormatly ýaşullar hemem ýurdumyzyň Dokma Senaty pudowynyň işgärleri gatnaşdylar. Ýokary hili bäteşli okyply türkmen dokma önümlerini hödürlegen söwda dükanlarynyň täze toplumynyň açylyş dabarasy türk başdan ýokary ruhy alqanşa eýe boldy. Onu çykyş edenler arkada prezidentimiň taýsy taýlasy bilen pudokda gazanlayan uly üstünlikler barada söhbet etdiler hemde döredilýän ähli şertler üçin gahrman arkadamyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Bu ýerde berhal döwletimiň bagtyarlyk döwrüni tarifleýän aýdym sazly çykyşlara da orun berildi. Täze dükanlarda Türkmenistanyň öňürilgen ekologiýa taýdan arasy we ýokary hilli, içeri we daşarky bazarlarda uly islige eýe bolan dokma önümleriniň dürli görnüşleri aljyra hödürlendi. Dükanlarda soňky döwürde giň meşhurlygy eýe bolan milli söwda nişanly haritleri satyn almak mümkindir. Ýurdumyzyň dizaýnerleri öz işlerine ilkinji nowatda ilatyň mewsumlaryň eslerlerini nazarda tutup, dünýä meýillerine laýyklykda lewatlaryň täze görnüşlerini işläp taýýarlaýarlar, önümçiligi hödürleýärler. Täze dükanlaryň giň we ýagty söwda otolarynyň bezegi. Olarda gurnulan egin eşik gelip görülýän otolarda aljylar üçin aňrybaş amatly şertler gözeňde tutulupdyr. Olar öz isleýän haritlerine nagt we nagt däl görnüşde hasaplaşma arkaly satyn alyp bilerler. Bu ýerde dürli ýaşdaky adamlar, çağalar, şeýle hem ullar üçin niýetlenen haritlaryň dürli görnüşleri, ýurdumyzda önürilen önümleri satyn almagy uly gyzyklanma bildirýän aljylaryň islegleriniň içgin öwrenilýän anyň suwutnamasy. Munyň özi şeýle-de öz ösüşine, ýokary tehnologiýalary we öňdewarjy dünýä tejribesini ogry edinýän ýurdumyzyň dokma senagatynyň ýeten beren sepetleriniň beýanlary. Häzirki wagtda ýurdumyzyň dokma senagaty milli ykdysadyýetimiziň gaýtadan işleýän pudowynyň okgunly ösüşiniň mysalyna urildi. Arkada prezidentimiň görkezmelerine laýyklykda bulganda pudokda bar bolan kuwatlyklary dogry peýdalanmak boýunça wezipeler çözmek, yerleçi malterişleri esasyna dürli görnüşli, bätleşik okyply önümleň önümçiligi boýunça ýokary tehnologiýaly kärhanalary döretmek maksady bilen ýygyderli işler geçirilýär. Bulgamyň önümçilik büniýadynyň ýygyderli döwri waplaşdyrylmagy hemde gaýtadan enjamlaşdyrylmagy netijesinde soňky ýyllarda halkara hil ölümlerine we ekologiýa talaplaryna laýyk gelýän taýýar önümleň görnüşleri ýygyderli artdyrylýar. Şonuň netijesinde de olar daşyndan ýetirilýän önümleň ýerini münasip eýleýärler. Bugünkü şanly waka hem munyň aýdyň suwutnamasy. Şugun paýtagtymyzdaky Söwda Senaty idarasynda onlaýn görnüşinde Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarynyň 25 ýylyna başlanan halkara media forumy geçirildi. Oňa köpçüliklerin habar beriş ulgamyndaky awraýly halkara hemem sewit guramlarynyň diplomatik toparlaryň ýolbaşçylary hemde wekilleri, siýasatçylar, bilermenler gatnaşdylar. Video maslahat aragatnaşy arkaly 68 ýurtdan wekilliň 300-den goragy oňa goşuşdylar. Halkara media forumuna gatnaşyjylar Türkmenistana Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň sessiýasyna başlanyň orunbasarlarynyň nowatda gezek inanylmagynyň aýratyn ähmiýetini nagtadylar. Çünki biziň ýurdumyzyň bu urda eýem ençimi oňun tejribesi bardyr.
Arkada prezidentimiň ýokary derejedäki dürli maslahatlardan atyşy ýaly betaraplyk Türkmenistanda durmuşa geçirilgen 3-nji müň ýylyň esasy maksatlaryna ýetmäge, tutuş dünýäde parahatçylygy üpjün etmäge gyzyklanma bildirgen döwletleriň deň hukukly hemde özara hormat goýmak esasyna durnukly ösüşi üpjün etmäge, olaň arasyndaky siýasy, ykdysady, medeni hyzmatdaşlygy berkitmäge, ýer ýüzüniň halklarynyň medeniýetlerini sadaşykly özara baýlaşdyrmaga gönükdirilen döwlet siýasatynyň binýatlaryny bölüdir. Bu media forma gatnaşyjylar öz çykyşlaryna bu pikir ösürip, Türkmenistanyň geçen çeyrek asyrda döwletimiziň betaraplyk derejesiniň ýokary netijelerine suwd edenliginiň anyk mysalaryny getirdiler. Aziya Ýuwaşumana teleradio gepleşikler birleşiginiň prezidentiniň wezipesini wagtlaýan ýerine ýetirdi. Türkiýe Respublikasynyň TRT teleradio korporasiýasynyň baş direktory we başlygy Ibrahim Eren tewitlen we iklimliň ýurtlaryna türkmen betaraplygynyň oňun tejribesine ulun serilýän notady. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça 2017-nji ýylyň fevral aýynda Birleşik Milletler Uramatnyň baş assambleýasy Agda döwletleriň ören köp sanysynyň awtordaşlygyna 10-njy dekabr halkara betaraplyk gününi bir agadan elan etdi. Geçen ýyl bolsa 2021-nji ýyly halkara parahatçylyk we ananşmak ýellip elan etmek hakyna kararnama kabul edildi. Milli liderimiz mundan başga-da ýene de bir başlangyç bilen inniki ýyl halkara parahatçylyk we ananşmak forumuny geçirmek baradaky başlangyç bilen çykyş etdi. Ýa-ni ýakynda şu ýylyň awgust aýynyň ahyryna biziň ýurdumyzyň teklifi boýunça Birleşik Milletler Uramatnyň ýanyna betaraplyň dostlary topar döredildi. Bu topar betaraplyň halkara siýasy ýagdaýy gowlandyrmak üçin betaraplyň mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanmakda esasy çäreleň biri boldy. Aziya Ýuwaşumana teleradio gepleşikler birleşiginiň prezidentiniň wezipesini wagtlaýan ýerine ýetirdi. Türkiýe Respublikasynyň TRT teleradio korporasiýasynyň baş direktory we başlygy Türkmenistanyň daşary siýasy üstünlikleri barada aýtmak bilen bu wagtda hormatly prezidentimiň bahasyna ýetip bolmajak tagallalaryna aýratyn ünsçetdi. Aziya Ýuwaşumana teleradio gepleşikler birleşiginiň baş sekretary Jawat Mattagi Türkmenistanyň betaraplyk siýasatyny netijesini oňun gepleşiklen hemde halkara hyzmatdaşlygynyň açyk meýdançasyny öwrülanyny, sebitde hemde tutuş dünýäde parahatçylygy üpjün etmäge uly goşunt goşýanyny bellädi. Hususan Türkmenistanyň ilki başdan global derejesinde parahatçylygyň we durnuklygyň ilerledilmegi, şonuň ýalan bagtyar ýaşaýyşyň hemde durnukly ösüşiň ähmiýetiniň pogtalandyrylmagy üçin hut şu ýoly saýlap alanyny aldy. Ol bugünkü çeyrek gatnaşyp Türkmenistanyň Merkezi Aziýada parahatçylygy we durnuklygy ýokarlandyrmakdaky oruny aýratyn bellep geçdi. Öz çykyşynda Hindistanyň Prasar Bharatî Ýaýlymlar kompaniýasynyň baş direktory Şaşeşek Karvin Pati hem Türkmenistanyň betaraplygynyň halkara giňişligine uly ähmiýeti eýe bolup durýanyny hemde Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň durmuşa geçirgen siýasatynyň sebitde we dünýäde hoşniýetli goňşuçylyk pogtalandyrmak ýörelgesine dogry laýyk gelýänini belledi. Ma'lum bolşaly 2020-nji ýylyň 14-nji ýanwarynda paýtagtymyzdaky Ozkent mehmanhanasyny üstünlikli geçirilen Türkmenistan we halkara guramalary parahatçylygyň we ösüşiň hatiratına hyzmatdaşlygy atly halkara maslahatyna eden taryhy çykyşyna gahrman arkadagymyz Birleşik Milletler Uramatnyň baş assambleýasynyň nowatdaky mejlisinde Türkmenistanyň parahatçylygy we howpsuzlygy üpjün etmekde betaraplyk ýörelgelerini ulanmak boýunça düzgünlüň toplumyny taýýarlamak başlangyjyny öňe sürendigini aýdyp, şeýle hem biz ýakynda parahatçylygyň we howpsuzlygyň bäkliğine betaraplygyň dostlarynyň toparyny döretmegi teklip etdik diýdi. Halkara jemgyýetçilik tarapyndan badabat gydgyn gollawa ýa bolan bu teklibiň bütün dünýä parahatçylygyny we zemin asudalygyny gazanmakda ören ähmiýetli boljakdygy şüphesidir. Sebäbi dünýäde betaraplygyň dostlarynyň toparynyň köpelligi saýy halkara parahatçylygynyň pogtalanyp milletleň arasyndaky insanperwer gatnaşyklaryň giňejektigi, bir-birege anaşmak ýagdaýyndaky dostlugyny hyzmatdaşlyklarynyň gerim aljakdygy öz-özünden düşnükli bolsa gerek diýip Hindistanyň Prasar Bharatî Ýaýlymlar kompaniýasynyň baş direktory sözüni jemledi. Sri Lankanyň NTV Channel Limited toparynyň başlygy Nedra Virasinka bolsa oňun betaraplyk siýasatynyň öz bolşly aýratynlyklary hakyny öz garaýşlaryny beýan etmek bilen betaraplyk derejesiniň ýordun halkara giňişligine adamzadyň gymmatlyklarynyň we umumy gyzyklanmalarynyň goragyna möhüm orny eýleýän öňdebarçylygyny pogtalandyrıp biljekdigini belledi. Ol Türkmen döwleti halkara birleşigine parahatçylygyň esatlaryny pogtalandyrmagy hemde ähli durnukly ösüş üçin şertler döretmäge, ýer ýüzünde giň möçerli energetika howpsuzlygyny, ekologiýa wadançylygyny üpjün etmäge degişli oňun teklip bilen awtor bolup çykyş etmek bilen bu orada ýygyderli anyk çäreleri görge.
Birleşen Milletler Guramasy Türkmenistany häzirki döwrüň möhüm meselelerini çözmäge başlangyç bilen çykşy edip, oýlanşykly çemeleşýän, ygtybarly we jogapkärlik hyzmatda çökmüne görgä diýip buýsançly belledi. Ýewropanyň Ötüş we Howpsuzlyk institutynyň prezidenti Emmanuel Dupuy hem öz nowatyny Türkmenistanyň beýtaraplarynyň sebitde möhüm ähmiýete ýa bolup durýanyny ýatlady. Onuň Merkez Aziýa ýurtlarynyň taýlaryny utgaşdyrmagyň çeşmesi, sebitde taýlaşykly integrasiýanyň durmuşa geçirilmegi üçin oňyn meýdança bolup biljekdigini beýan etdi. Hormatly prezidentimiziň hoşniýetli daşary siýasaty hemişelik beýtaraplyk hukuky ýagdaýymyzdan uralyp, Birleşen Milletler Guramassynyň baş assambleýasynyň mejlislerini öňe sürýän bütün dünýä ähmiýetli tekliplerden başlangyçlary, milletler birleşigi bilen asnaşykly hyzmatdaşlygymyz Türkmen döwleti bilen Birleşen Milletler Guramassynyň gatnaşyklaryna täze bir döwre badalgy berdi. Hemişelik beýtarap Türkmenistanyň we Birleşen Milletler Guramassynyň gatnaşyklarynyň taryhyna altyn harplar bilen ýazyljak bu döwür belent insanperwerlik jarymada halkara giňişligine öňden görüji tejribeli siýasatçy hökmüni ykrar eden döwür boldy. Bu aýdyň hakykat media forumy başynda dinlenen çykyşlarda da anyk beýan edildi. Özbekistanyň Milli Til Radio kampaniýasynyň başlygy Alişer Hajaýewiň çykyşynda bugünkü forumyň Türkmenistanyň durnuklygy, parakatçylygy, durmuş ykdysadydan ötüşi menen berýän fotolandyrmagy, dünýä ýurtlary bilen diplomatik gatnaşyklary, sebitde hoşniýetli goňşçylyk gatnaşyklaryny ötürmäge gönükdirilen taglarlarynyň çygrynaky möhüm çäre bolup durýanyny bellenip geçildi. Şeýlekem ol häzirki wagtda Daşkent bilen Aşgabatyň arasynda gatnaşyklaryň ykdysadyýet we söwda, ula we logistika, syýahatçylyk we medeniýet ýaly giň urlary öz alýanyny, iki dogan döwletiň hyzmatdaşlygy häzirki wagtda üstünlikli we ýygyderli ösýänligini belledi. Öz çykyşyna Türkmen Awstriýa jemgyýetiniň ýol başçy Neda Berger Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplarynyň öz golşçylygy, onuň halkara insanperwer hyzmatdaşlygynyň ilerledilmegine orny barada giňişligini gurrun berdi. Çykyşynyň dowamyna parakatçylyk, söýüjülük, din hukuklyk, beýleki döwletleriň işlerine gatnaşmazlyk, harby birleşiklere gatnaşmazlyk, özara bähwitli hyzmatdaşlygy durmuşa geçirmek ýaly ýörelgelen oňyn beýtaraplyk siýasatynyň aýrylmaz düzüjleri bolup durýanyny aýratyn ýatlady. Türkmenistanyň beýtaraplarynyň nusgasy ilalaşdyrjy çözgütleri gazanmagyň netijeli guraly bolup biler diýip foruma gatnaşyjylar bellädiler hemde arkada prezidentimiz biziň ýurdumyzyň halkyna ýetip gelýän uly bayramçylyk Türkmenistanyň beýtaraplarynyň şanly senet münasibetli gutlawlaryny beýan etdiler. Foruma gatnaşyjylar halkara birleşigini, din hukuklyk we parakatçylygy, hoşniýetli goňşçylyk gatnaşyklaryny ösdürmekde öňe sürýän başlangyçlary üçin arkada prezidentimiz çuňur hoşallyklaryny beýan etdiler. Bagtly günlerde bagtyar göwnüri galkynyrýan ajaýyp wakalary ata watanymyzyň her bir gününe şan şöhrata berse, şeýle ajaýyp pursatlar halkymyzyň ykbalyna uly orun tutýar. Hormatly prezidentimiz Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýasyna şanly garaşdyrmyzyň 29 ýyllyk bayramynyň öňýanyna ýene de bir ajaýyp paýhys dünýäsini köňülleri hemişelik ýazyljak ebedi hem edebi eser sowgat berdi. Türkmeniň döwletlik ýörelgesi ýene parasatly at bilen barha köp adamlaryň söýgüsine münasip bolýan besereň tanyşdyrylşda barary ýokary ruh rentgebesenýär. Daşow welaýatynyň häkimligine geçirilen maksada diýseň täsiri bilen tapawtlandy. Ony welaýat häkimligi jemgyýetçilik guramlary bilen birlikde gurady. Bagtyarlyk döwrüniň şatlygyny goşulandyryp beýik garaşdyrmyzyň şöhraty 29 ýyllyk toýunyň öňsýrasyna gahraman arkadamyzyň Türkmeniň döwletlik ýörelgesi ajaýyp kitabynyň neşir edilmegen taryhy wakalaryň birini urly. Tanıştırış davrasında çıkıp geplen adamlar bu eserin ähmiýetini nygtap bellemek bilen oňa many mazmun hakyna anyk misallara esaslanıp gurrun etdiler. Mehman arkadamyzyň bajaýyp kitaby 12 bölümden ibaret bolup onu halkymyzyň pederlerden miras galany döwletli ýörelgeleri barada giň işleýän pikir ýürütilýär. Berqarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüniň berent ruhyna laýyk derejede ýygyderli ösürilýän milli ýörelgelerimiz hakynda bu kitapda täsirli halk rowayatlary, tymsallar beýan edilýär. Bolsa ýüreklere hemişelik ornany şol ýörelgelerini dowamdan urkudýar diýip çykyp geplen adamlary bu ýysançy bellediler. Durmuşyň gönüllügi, zeminiň awatlygy, ebedi ýaşaýyşyň urlary, alym bilimiň ähmiýeti, sagdyn durmuş ýörelgeleri, zähmi söýürlük, mihman söýürlük, dost owny gatnaşyklary, ansaply bolmak, agzybirlik ýaly düşünjelerini täze kitabyň ähmiýetini artyrýany bardaky peýgamber dabara gatnaşyjlarda uly täsir galyrdy. Täze neşri ýüzlerine teýleýän adamlar Türkmeniň döwletlik ýörelgesi gymmatly eseri peşkeş berene üçin gahraman arkadamyza alkyş sözlerini aýtdylar. Ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlygyň şäklaryny dürli şäherler giň ýerinde ýaýbanlarlýar.
Bir aylyk yurdumyzyň ähli günjeklerini ýol hereketiniň howpsuzlygynyň üpçün edilmegine raýatlamadan aýratynam ýaşlaň burada giň düşünje almaklaryna gönükdirilendir. Bir aylyň çeklerini tutuş ýurdumyz boýunça ýollarda özüň alyp barmagyň düzgünleri ýol hereketine gatnaşjylaryň her biriniň howpsuzlygy üçin şahsy jogapkärçiligini düşünmegini wagt etmäge hemde jemgyýetimizde ornaşdyrmaga gönükdirilen çäreler giňden ýaýbanlanyrylýar. İçeri işler, bilim, sağlyk goraýyş we dermat tenaty ministrlikleriniň wekilleri çäreleň deýişli meýilnamasyny taýýarladylar. Bir aylyň çeklerini ähli ýerde dürli çäreler geçirilýär. Ýol hereketiniň howpsuzlygynyň umummilli çäresi watanymyzda insan hakyna galadanyň, onun ygtybarly gorulygynyň döwlet siýasatiniň ileri tutulýan orlarynyň biri bolup durýanynyň ýene bir aýdyň suwtnamasydyr. Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay Milli Jemgyýetiniň kuramagyna, Oğuz Hanadyrnaky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetinde bir aýlyga başlanan çäreler üstünlikleri wetlenli. Jemgyýetimizde ýolda özüň alyp barmagyň ýokary medeniýetini wagt etmäge, her bir raýatyň ýol hereketiniň howpsuzlygyna, şahsy jogapkärçiligine düşünmegine gönükdirilen maksatnamalaryň çäreler giňden ýaýbanlanyrylýar. Şeýle çäre ýaşlar uramasynyň berkararlyk etrap geňeş tarapyndan guruldy. Kämilleşmek, tejribeleri artyrmak, ýygylara geçirilýän sport bäsleşiklerine esasy güýdip öwrülýär. Bu ýagdaý ýarşlaryň gyzykly bolmagyny üçin edýär. Ýokary guramaçylyga weslenýän sport bäsleşikleri ustatlaryň kemale gelýändigini ýaşar edýär. Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen Milli Dünya Dilleri Institutynyň nowatdaky ýarşlara badalga berildi. Bu ýokary okuw mekdebiniň talipleriniň öz aralaryndaky bäsleşikleri çekileşlik häsiýeti bilen tapawutlanýar. Ýarşlarda ýeňşe bolan ihlas aýdyň doýulýar. Oýlar ökdeleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berer. Duşlar talip türgörleriň kämilleşmegine ýardam edýär. Çekileşli oýlar tejribe toplamak babatda hem ähmiýetlidir. Ustatlyk artyrmakda öz boşly mektebe öwrülýän ýarşlarda esasy wezipä ýokary netijeler gazanmak bolup durýar. Her bir türgörniň okuwyny öwrenmeklige mümkinçilik beren sport bäsleşikleri geljekki üstünlikleriň özendir. Talipleriň arasyndaky gyzykly duşlar türgörleriň ýokary taýýarlygyny görkezýär. Sport bäsleşiklerine ýokary netijelerin gazanylmagy aýratyn bellerliklidir. Çünki bu ýagdaý milli ýarşlarda üstünligi üpçün eder. Hormat adamlar, Ünverta ýurdumyň raýatyna we paýtatyna aşgabatda 16 sentýabrda saat 20-den 17 sentýabrda saat 20-çe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa marmutlugynyň berýän habary bilen tanışyryň. Balkan vilayatynyň köplen burtu goýaryp Demirady kunnordan teleskonto 94 metr ýetýän şemal osar. Howa gijetini 15-20 gradus, gündüzüni 25-30 gradus. Kenar ýatraplaryny 21-26 gradus maýly bolar. Ahal vilayatynyň köplen burtu goýaryp Demirady kunnordan teleskonto 94 metr ýetýän şemal osar. Howa gijetini 14-19 gradus, gündüzüni 24-29 gradus maýly bolar. Mary vilayatyna azkem burtlyk goýaryp Demirady kunnordan teleskonto 94 metr ýetýän şemal osar. Howa gijetini 10-15 gradus, gündüzüni 24-29 gradus maýly bolar. Lewak vilayatyna azkem burtlyk goýaryp Demirady kunnordan teleskonto 94 metr ýetýän şemal osar. Howa gijetini 10-15 gradus, gündüzüni 23-28 gradus maýly bolar. Daşow vilayatyna azkem burtlyk goýaryp Demirady kunnordan teleskonto 94 metr ýetýän şemal osar. Howa gijetini 10-15 gradus, gündüzüni 20-25 gradus maýly bolar. Paýtatyň Aşgabatda üýtgä premurty goýaryp Demirady kunnordan teleskonto 10-12 metr ýetýän şemal osar. Howa gijetini 16-18 gradus, gündüzüni 26-28 gradus maýly bolar. Ýurdumyň boýunça sentýabr aýynyň 17-sine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagy başlaýar. Edi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň dümine tozan bölejikleriniň meçörüniň
qadadan 14 götürüm artmak bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban ýaşar. Bu düzü günleri berip berjay etseňiz ýylyň etsenlik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlary paşamy jemleýär. Berkalar döwletimiň bagtyarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär. Ähli şuň özenine bolsa halkyň bäxtidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşer.